Mary şäheriniň Bagtyarlyk seliýahynda alamy nurany geljegimiň biniýady atlan geçirileni aýdym sady dabarda ýurdumyzda giňden belenilýän alymlar gününe bagşlany. Dabara gatnaşanlary ýokary hemi ýürüýte orta hünäri okul mekdepleriniň ýaş mugallimlerining, talip ýaşlarynyň zekini alham bilen döredileni çeýnik hem almy dürüjlük işleriniň seliýahyň girilgisinde gurunulany baý sergisini gyzyklanma bilen synadylar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hurmatly prezidentimiz arkadaşly gahryman serdarymyzyň taýtly tagalladary arkaly alymyň çeýnikanyň innowasion tehnologiýanyň durmuşmyzyň ähli uğurlaryny barha giňden ornaşdyrylýanyny, alymyň täze üsleri ýol açýany bilen baglanyşykly taýýarlanan işlerini her biri çuň mazmunlylygy döwri wagtlar bilen tapawutlanýar. Dabarda vilayatyň medeni turizm uzatlarynyň okuw mekdepleriniň höwetçiň talip ýaşlarynyň ýürüýte taýýarlany bayramçylyk çykyşlaryna da giň orun berildi. Belent kengerde ýerine ýetirileni aýdym saýlary joşgyna tanslary dabara gatnaşanlar tarapyndan el çarpışmalar bilen gyzygyny garşy alyndy.